Assalamu alaikum qadrli izleyiciler. Neşun çıkışımda şu sonki 2 günlükte bolup gelen habar hakkında öz pikirimi aytmakçy, 2 günde bolup gelen şu zatlar hakkında bir öz pikirimi aytmakçy. Meň pikirimçe şu meniň kanalyma seretden adamlaryň hemmesi bilýändir. Dushemow kimdigi. Şu ýyllaşymyz ýangy hereket başlandy. 2020-nji ýyllar töwerekde şu çıkış edip başlan. Aslında bir yıldan soň 2021-nji ýyl töwereklerinde şu Türkmenistan hökümeti şu Dushemowy 4 ýyllap türmäge basdy. Onsoň şu bir kepde mundan azapda şonu türmeden çykmaga wagty gelmeli bolanda onu täzeden ýene täze aýplamalary bilen türmäge basýarlar. Indi basýarlar da basjak bolýarlar. Iň bolmanda şonu indi wagty dolanan bolsa türmeden goýbermediler. Onsoň ene görüşüňiz ýaly şu Türkmenistan hökümeti hiççilek bir aktivistlere, Türkmenistan hökümetini tankid etýän adamlara ýa-da garaşsyz jurnalistlere hiççile ýaşamana ýol berenok. Şonuň üçin hiççile ýaşamana ýol berenok. Şonuň üçin häzir gözeňize getirin. Türkiýedäki ýyllaşmada şolar Türkmenistana deport ediläýär. Şolar maňlaýym edilmir Dushemowyň ýaly ýa-da şunkudan hem erbet. Ondan diýmek häzir Türkmenistan hökümeti seni bir ýerde türmäge basdy. Onu seni hiç açanam türmeden goýbermeýär. Hawa 4 ýyl bassym, 1 ýyl bassym diýer ýöne aslında näme bir praktikada ömürlük basdy. Sen wagtyň dolananda Türkmenistan hökümeti täzeden ýene seni şu türmäge basyp, ýene seni şu türmeden goýbermän başga ýalan ýaşryk aýplamalar şu provokasiýalar bilen bir näme işini doldurjak bolsa. Şu zat goýdäler. Şoň üçin Türkiýanyň hökümeti şu halkara guramalar we başga ýurtlaryň hökümeti bir zat düşünmeli. Eger häzir Türkmenistanyň nirden bir aktivistleri deport ediläýse ýa-da Türkmenistana iýeriläýse, şolara ölümden başga hiç zat garaşanok. Görüşüňiz ýaly ine biziň şu wagtky hökümetimiz näme bir gater we repressiwni maşinany alyp barýar, repressiwni maşinany dolandyryp şu türkmen raýatlaryna basyş etýär, olary türmäge basýar, bu türmeden hiçmi diýil çykaranok. Ýa şonu türmede öldürýär, ýa-da başga ýerde. Iň bolmany ýöneköýçi jurnalistler olar nädir daşary ýurtda da çykaranok. Ine görüşüňizde Sortan Açinowa, onsoň Halikov we başgalar. Şoň üçin hawa şul case bir hemme gromalara halkara şu gromalarına we ýurtlara düşündirmeli. Esasen hem Türkiýanyň hökümetine düşündirmeli. Sen häzir aktivistleri, blogerleri saklamajak olaň bolýa başga ýurda goýberäý. Ýöne Türkmenistana iý berme. Eger Türkmenistana iý berseň, şolara garaşan zat diňe ölüm başga hiç zat garaşan. Ondan soň inni näme diýen şu ýaş geljekler ýyllaşlanma zatlanma olara da öwretmeli. Şu nädip başga guramalar bilen näme communication geçirmeli. Nädip şolar bilen aragatda saklamaly, networking, nädip professional işler alyp barmaly, nädip informasiýa toplamaly, nädip şu informasiýany proses edip näme beýleklere görkezäýär ýagdaýa getirmeli, adetmeli şunýalak işlerden näme tejribedat almaly, öwrenmeli we şeýdip öz geljeğimiz üçin göreşäýär. Mesela görüşüňizde Türkmenistan hökümeti bara bir ýöneköýçi ýaşaja adamlara da gün berenok. Köp kişi mesela pikir etýändir, hawa sen gelip meslikden şu hatda video çekýän sen pikirini etýän, öz pikirini etýän. Onu ýazat ýok. Biz adaçyga mesela ýaşap bilýän olsak bir arkaýyn hiç zat degmeýän olsa bara
agzyňyzy ýumyp ýaşasagam bolýar, wala görüşüňiz aýyna ýagdaýymyz şunýaly. Şu bir öz geleceğimiz üçin bir ýönekije gowdurmuş üçin görüşämezek başga hiç ile ýolum ýok bizde, başga hiç ile ýagdaýym ýok. Bolmasa ana itiň ölüşýär ülküde bermeli wara. Hawa şu günlükçe aýtjak zatlarym şular. Dinleýäňiz üçin köp sag bolun. Geljekde görüşýänçek.